Şeýle-de paýtagtymyzda üstünlükli geçirilen magtumuly Pragynyň doglagynyň 300 ýyllygyna başlanan döwürleriň we sivilizasiýalaryň özara ara baglanyşlygy parahatçylygyň we ösüşiň binýady atly wekilçilikli halkara formatlarylar üçin niýetlenen medeni maksatnamanyň çäklerini Birleşen Arap Emirlikläriniň, Katar döwletiniň we Türkiýe Respublikasynyň ýokary wezipeli ýolbaşçylary halkara ahaltyga açylyk sport toplumuna bardylar. Bellenşýäli halkyma dünýä ýüzüne seçiçilik sungatynyň deňsiz taýsir eserini bagyş etmek bilen birlikde bu ajaýyp atlaryň tapawutly häsiýetlerini we görnüşlerini hemişe kämilleşdirmek bilen gadymy tohum atlaryň arasylaryny ýüzýyllyklaryň içinden geçirip şu günlere getirme başardy. Häzir biz ady rowaýaty bolan bedewleriň şöhratynyň aşagal ýanynyň hakyky şaýatlardyr. Bedewler halkymyň aýratyn buýsanjy we ilhamy, kalbynyň ganaty, bakatyz milli baýly bolupdy we şeýle bolmagyna galýa. Türkmen bedewleriniň owadanlygy we çeýiligi mihmanlarda uly täsir galardy.